Bir günün dowamyna 100-150 adam minimum güläş äriň mamy, tähreň äriniň nomeryny berip. Bir haýyşda edersiňiz kaňyza ýakalym. Kyn görmem. Saçym uklat gidip açdym. İnşallah uzun wagt bulanır. Neyse haýyşda çeklerim o da. Deret güläşiň nomery, ştaýdaky nomer ha. Ýene bir haýyşda gaty görmem. Şu kremler pitaçylny bula. Yüzüňizden strahovka sypyljak. Prosta alergiýaň dürtüýdi, eýle belin näme ulansam 3-4 aýdan soň maňa taňry ýalkasyny aýdarsyň. Ola bir. İkinciden, bulam güneş kremi. Ýerden akşam öýlen, gyş, tomuz, ýaz, güýz şunu bilen ok biziň türkmenimiz. Köp kişi bilen ok diýeň. Diňe güneşde çalmalar öýdýän. Güneşde çalmalar bul ýaz, gyş. Şoň nemesine, telefonuň nemesine çenni diýän ýetýändir. Diňle dikkatli geçme howlukma. Indi jek bolşum güläşiň nomera şo. Güläşiň TikTok'am ýok, Instagram'am ýok. Diňe emasa bar. Dur geçme. Garaş. Indi bular iş nomera bilýän akylym. Indi bu iş nomer. Ondan soň iş nomer bolan düşünem güläşiň gahhar gelýän zady. Ýöne bir günüň dowamyna 100-150 adam minimum bolgusyjanglar. Tähreň äri bilen aýyşdymy? Ya güläş äriň mamy? Tähreň äriniň nomeryny berip. Men plan ýeri okuw barýan dokument näil düzetmeli? Ya jaýaljak bolýan nerden? Bu diýene bir bara üýşüreňde ananyň bir gün wizi çekdiň çek görkezjekde ha. Güläşe menen begen ýa klient öýdüp diýär. Ya tähreň bilen gurleşdir. Gurleşjek men suraşna alýaňamy ýöne jaňatdym ataýy bile ýaraşjakmy? Diýene opşaranda bir adamyň nemesine degen aksa bolsun gowdatlara diýip jaňa diýenem. Neyse gepim aýtgary iş nomery akdyma. İş nomery ýa-da çağırlara jaňatdyrýarlar. Aýmelek buramy. Aýmele ulgan kime berjek? Ey şo gülkün çelýär, Hudaý we şolar ýaly jaňlar gelýär. Anan maňa sany güneş kremini alan akylym. Ula 200 manat bada 150 manat güläşe jaňatyp alyň diňe iş üçin krem sabunlar üçin ýene birge gaýdy. Şolar alýaňa ýadyňdan çykdy. Neme ýok, näme şo filtr hiç zat ýok. Ýukaçyk ýaýladyp çaly bermeli. Dogry düşünersiňiz, umyt edýän gaty görmän, göwnüňizde dek gürlän bolsaň başlaň ýene ýa-da eşeýler. Ana. Yani oğlanlar laqat, pamala, güläşden başga menden başga dünýede gyýyr gapşan ýa. Hey boljak zatmy. Hey most bitti ben görýän, eýtip görýän bir bolan laqat etme akylman ýaly. Yani her gün var saatte geliyor şukurla. Öňräňe gitmeýärdim şo. Jükülläňde. Diş mağryap diýip barsaň diş ağryan gutulşýar bulara. Helhen jükjükdi. 3 aýnagyny da balkona da berde de bar, kuhnýaňda da bar. Saçym ýanadym. Jüküllede jora. Jüküllersiň sen gitjek ýerim nere? Hazır alırım ben. Ana. İstileyemey. Yeni gıbbat başladım da. İller grip bolýan, eýle beýle artýar da. Şu pedeldeýine joram. Odat. Şeydip abartarýar näme diýdim. Men aslında grip sebäbi daha ýöne ýüdogry geçikdiýän adam ha. Hakykat şümeýni sorqulýar. Sele sap boluň diýjek bolýan adam. Sele sap boluň akylym. Oňa mo entemem men ýaly. Mene mejbur. Demmas ya. Zaten problemler öyküm pahyr. Şolar ýaly. Gideýin häzir eýle kymagdyn madaýlan gaýdy. Ondan soň ýetemlere de bolsa da ýa-da sownaşdy. Şem çıkan gelip neler tayarladım aklım.
Frukter aralıktır. Oy, sığa frukter. Ondan. Fruktan alayım. Şimdikini sayıkladım sana balalım. Şöyle ağla serediyem kalım. Seni ayağı vallahi çok var. Öykünme geçip sıra kalım ben. Düğün gitmek ne doktora? Düğün ettirdik de bir patağını. Bir patok ettirdim ama kol yandırmalı. Öykünme geçip Ne direnme. etmeli diye? Altın lüçenin şuun birinci şuun bir deyip başladığın ne? Selim kan gelme yanıma. Şunun şöyle çok Zaten iyi yaramam. sana. Yok gelme. Geçim ne gelmeyi. Bizim yani şey diyen seyretsene yara usurak bolum ne mağarasına. Acaba gülür yüzün gülürüp kaç seyrettin la kılım bana. Gayret et. Saat vaktin bir edeyin yöne yaramayan vakti gitmeye. Gülayla kadar görse diyor. Meni geltirmen şeymani ağrıtmanır diyor. Şeyma da gelmediydim ben şuun. Grip meniydim, ervettiydim. Gelecek. Ay burada kalın. Yine limonca çayın balım. Gel. Kızılcık şerbetine mi açalı? Hem de vakti vereceğim. Can sağ ol aklım. Allah can birin mun etsin. Ne hilek bilemem ben. Birden qo'y aletdi mesela yerden men qo'y aletdi qızgından hayırlı yara dün qo'llon nemesini ya da bileme qara köp yazyan geçmiş olsun hep sağ olun aklım. Uykuncuğuma geçip durmuyor uykunun problemi olan için şap deyip alanmamalı. Neyse nemeydi oturdum uykun tutuyala bir hili. Aradı var ha. Burada aydı oturdum. Hava birden qo'wa diyen diye sonra birden temperaturam qalib başlaya. Üşüdüyen bir hilek oldum. Kepan aytayır 6-7 gün içine yazardık. Yazılmasam bolmadı. Okuyum tutuyor o kadar manmam kal. Şöyle yani. Canısı da yazsınız. Özünüzde qo'ca seyredin. Benim iyileşip store satanına gülüyordum. Anladın mı? Gecemleri umuman ilan oynayı çilgi çakır. Ya geçen de atmayan storsam kapatman orken bir ekranına geçecek yani şeyle var neme grip ha. Demalamda görüyorum. Dem tutuluyor bir hili. Yani ben oyadım yaralısızarak uykulumda problemim olan şeyden bolup bilir. Gülayla ben olarak yaramadı geçirdi. Neyse neme oturdum. Qarad var ha, babat öydönüm hiç canından zat gelecek diyeceğim. Qaydagan gülaş söylen yoy dedim. Ecem öyle şeyini yap yaraman yatıyor. Şöyle yalak. O kıymat tutturdu yani konkretni bir hile. Zaten tağnayımı fikri takılır. Hiç seçemin ya uykum tutanıyor ya. Neyse. Neyse. Şu komentaryan bilgeçleyin çıkardım da adasına ya. Güleşe günlere o tekrar dipeptira. Eğer o kadar beğenir oynayacağın akıl. Oynayacağın doğan oynayışmıram olur, buluşmıram olur, oynayacağın. Ne kadar gideceğine diye. Karoçi geçme. Bir minut hiç zat bulutu yok. Şol videoma like gerek geliyor. Baydacığa basıp bir post diyem. Şöyle dipram. Hem komentariyanda adam varsa uğratmamız genel haşt edeceğim. Sebebi birinci bilen sana diyeceklerdim. Men dinle oturup sana yürüyecek söyle. Birinci bilen diyeceklerdim. Bizden sağın alanında gayret edip hiç ile suyun içine qoğur yerde dursun. Suyun içine koyma. Sebebi bu himik koşullu bolmayanlığı üçün sağın bakım ereye. Hiç himik tadı yok da elektronlar himik tadı donduruyor yani. Suda dursa da qoğuradık biliyor. Ola bir. İkinciden yüzünüzde yakal varsa son güneş lekesi ol bol bar varsa eğer yüzünüzde lavanta gül. Yüzünüz qoğuru bolup yüzünüz yağlı bolup ervet yurtuklar çıkyan varsa limonlu sağın. Eğer yüzünüz qoğuru bolup alergik bolup şeyle bolyan varsa okulup salmalı. Qarad
Başka da soralarınız bağ olsa yüzünüze göre problemlarınız bağ olsa yüzünüz kan belirmin ne diyeyim şoyan karşık yüzü olsa alay böyle. Diyecek olsun başka da yığırdığınız bağ olsa 21-22 yaştan yukarılar kalagen olan böyle. Onun belli şondan soň çık belletdim. Inni apta voy täzir marketler hemme ýerde biziň saunamyz badyr. Nemede Hayratda da badyr originallar. Lewapdaky täzir marketdakylaram biziňkidir. Marda Ayjamal parfümeriya biziňkidir. Sowgatlar dükany we hemme ýerde gyja çykýar şo biziňkidir. Garal başga soraglaryňyz şoňa meňeş näme problemaňyz bar bolsa saun we arada 861 83 87 nomra jaňadan akalyp şema. Krem arada näme meseleňiz bolsa da gulaşa jaňadan 864 60 98 88 ikisiniň ýüzüne telefon nomerlaryny ýazyp goýan. Gözüňizde tuş bolsa gözüňiziň içine sokmak bolanok tuş ajydar gözüňizi. Atap tuşsuz makyajka hiç ile saun az etmez. Şu ada seni gören bolsaňam Allah can hemme dilen kabul etsin. Adam fakir ya mesela gönüllere yağa. Açım yurtuğa düştüm. Yatsam yatık gidiyen hazır gideyin men neme. Agar like basman bayda vasıydım. Şoňa sağ bolan hemme kişi edipdir. Spasibo köp paylaşın dedim. Onun paylaşıpsınız sağ olun. Eşkilim ulu olayşını. Neme? Gideyin madinlara, çağışıklara, ona, muna, garab, işlem dineyin, edeyin, yatsan, yatyan. Ondan sonra işlem etiştireyin. Meni bugün idarlan, hem işten taşlan dedim, meni idarlan. Ondan sonra vadeder, hadir başıma paylaşarım, gorkoda. Saçımı kuğradayım benim. Bila şeyliye elimden meni almanı. Söyleyin size. Neredeydi? 100 manat mı? Şunu aç o yok mu? Aç göreyim. 100 manattan. Bebek de sonra mana gidemezler. Sen açacaksın bunları görkedim. 135 manat mı şey? Bu ne? Ene. Neredeydi? Renkli. Bu çoğa da neredeydi? Bu ne açıyor ki? Böyle 245 manattan. Bu ne açıyor? Şun 4 tane radı var mı? Ha. Bu ne açıyor? 150 manat. 150 manattan. Ferit acı alacağı. Çağa da kutlamana gideniz alay. Katta oğda atlar var. Gelip koyun ha. Gaylar. Koca çağa çıklara, gıycağalara, balacıklar. Gel. Ferit 60 birlik, 60, 47, 60. Görak. 65 mi 60? Tanışlamışsam jaňa diýende aklym hakykatdan gatken jaňa şeýle joýdy. Şubat ara hiç kim jaňa alamakda öýdenim diňe güläş bilen oglan oğlum jaňa ala. Hiç gürlemene ýagdaýym ýok, sagamany ýetup durum. Siz söyleyen aladağında geçmiş olsun diýýärler da köp minnettar akam. Şeme bilen häzir fruktujumy da iýip, çaýymdy da demläp, kızılcık şerbetini açyp, derläp, hawa biraz diňjimi alayım. Gitmeli ýerler reklam etmeli ýerler gaýrat dogry düşünmeňizi haýsy derman içine uq dermandan garay. Uqun tutýam. Uqymam tutýam bir Qarasçalar ýaly akylym. Siz söyleyen sağ olun aladağında jaňa diýen vapşy hiç gürlemene ýagdaýym ýok şu açyk görkezim. 30-40 jaňa. Hanna näçe diýmem, ba makalym söyleyen siz. Sağ emanet tuturum.